Kitap icazə veriyor fakat 3 gün eçelli. Kavsu onu terk etmeli. Kabrın başından dağı yığmalı. Bir adam öldü deyip inha hıppat batıp inha karşılar edip daştan yakından gelip işi güçten alıp ödü işten alıp halkı da işten oyup hop işten almak ya mesela ol muhim zat değil ya harç muhim değil şey edilen hatta sevap bulundan sonra. Bu da bid'at günahı var. Şeriat buyurmadıklarını şeriatın buyruğu deyip esen bid'at bolýamyny günah geliyor. Sadaka vermen bir keyfiyeti yok. Sadaka diyeni öz iyişen adın da sadaka. Gelip duran yerinde de sadaka versen bolýar. Kur'an'ı gelip hükmen kapıda okuymalılar. Her yerde okuyan Kur'an'ın da o ölüm ruhuna yetişiyor. Her yerde edin doğanında ölüm ruhuna yetişiyor. Bir mahsus bir mekanı tayin edip şu taada okuymalıdır. Şunu okuymasan bolmaz. Sadakanı hetmen kalsın ne vermelidir. Şunu vermesen bolmaz diyen itikat bilen esen bir bid'at. Bir doğrudat değil. Onun için bizim kitaplarımız Hanefi mezhebin kitaplarına hemişe ulemalar da bilyendirler. Muhteser deyip bir oğlukon muhteber kitabımız. Şunun Şemseddin adlı Cami-ur Rumuz adlı şerhine aidiye ölü ölününü gömüp kabrın başından dağıymalı kafa gelmeliler diye. Hem adam ölü işine gitmeli, ölüyün ahiller de ölü işine gitmeli. Mümkündür bazılarınız yarılacak bulursanız bu zadi eştenizde. Şunu hakikat acı bolyandır adama. Şunu özümden aydamak, kitaptan aydiyan, Şemseddin diye, Cami-ur Rumuz diye, Muhteser'in şerhi bizim Hanefi mezhepte tedris edip okulayan kitap. Şu kitapta hemmenizde görüyeniz, bir tofor ulamasımaklar, nimçe moğullular, ya bir tofor mesela ahun nemalar, şunu bir har diyali edip halklara cilve veriyerler. Hatta melamet de ediyerler, neme çadır uğranlak, neme çadır yakanlak, neme deyip ayede uğruk gelenlak deyip. Veli olunka hakikat değildir. Hakikate gelin. Doğru olun. Hudaýy korkujak ýalak bolmalylar. Musibet de Hudaýy beriye, hoşluk da Hudaýy beriye. Hudaýyň hoşlugyna şükretmeli, musibetine sabretmeli. Bir işleri etmekte, musibete sabretmek değildir. Musibete ağır tutmaktır. Musibete ağır tutmak, bir sabırlığın alamatıdır. Merid adam, derdini äsgermesizlik edip, batır tıramalı değil. Merid adamın angramaklığı, bazı ağırlarını yeňilder. Hatta Peygamber Aleyhissalatu vesselam da merid wagtynda ıňrardy. Emme merid adam daady feryat edip derdinden şikayet etmeliler. Hormatly aziz musulman doglar, ustad muhterem Al-Haj Abdurrahman Ahundy Tengtananyň sırqa we adamyga taýallyk topyan ihkamlary we dünýeden gaýdan adamlarga etmeli işler hakda aýdan gurularyny dinleýin. Şol meýte bir kömek bermeli. Şol adapdan oturup rahmeti ilahiye duçar bolar ýar inşallah taala. Musibet eýesine barıp bir kere tesliyet etmek erkekge we hatynyga mustahapdyr. Yani Allah sana ecri alim versin. Ölüğüne mağfiret etsin. İyili yarasın. Diýmeli, Hudaý beterinden saklasın. Fakat bir kere görünüp şeyde aýtmaly. Eger bir kere tesliyetge gelenden sonra gaýtalap gelmeli değil. Eger ikilap tesliyet üçün gelse ol mekrudur. Aziz musulman dogullar şu takkaw teveccüh edin. Her şunu barıp durmalylar. Ol musibet eýlerde alanyň pagat janaza okuyup gidene boldy, musibet bir kere gelip gidene boldy, inni gelmet diýip gynanýa. O bende Hudaýyň öwrelap barýanyna şol gynanýa öýküljek diýip weli musibet şun adamlar öýkülemeliler. Musibetge sabretmek deslapda beter muhamdyr. Oňa göre ölen wagtynda ya uzadylan wagtynda ya çadır yıkılan wagtynda, göwlekçi gelen wagtynda ağlaşmak dogry däl. Hiç wagtda ölüge ses bilen ağlamak dogry däl. Toforlanşyp gafyda musibet tutup oturmak mekruhdur. Bazı kitaplar 3 gün oturmaga ruhsat beripdirler. Emma Gawsi şol 3 gün oturmakda terk etmekdir. Ölüge ses edip ağlamak haramdır. Ölüyünü ewmeklikde ötüşdürmek, gafyga düşüp yazmak, erkek adamların gara giymekligi, ya ellerine, yanaklarına gara sürtmek, ya yaka yırtmak, yüz dırmacıklamak, saç yaymak, kellelerden kum savurmak, üylüge korsaga vurmak, saç yolmak, kabırlarda ot yakmak, şu zatlar hemmesi cahiliyetten galan resimlerdir. Batıl yollardır. Hiç vakt bizim Hanefi mezhebin kitapları
bana icazet vermeýär. Emma yürek awyny feshetmäni gözi ýaş dökmegiň ziýany ýok, gözüňden ýaş akanyň. Ölüýüniň ähilleri üçin tagam bişirmekligiň ziýany ýok. Emma goňşulary öýleýlerini bişirip ähli meýitge getirmekleri mustahapdyr. Ondan sonra meýitiniň peýda boljak işini etmeli. Mutaassifana ökünsekde aýtmaly bolýar. Bizim ilatlarımızda bazı yerlerde göğlük çigelenine hemmesi maslahatlaşıp kavrun başında gülüşüp de ulla hemmesi gelip inni öyle yakıyla vaktinde öyüşüp maslahatlaşıp berden kıykılgı beriyerler. Bir vahşilikler, bir nadallıklar nâmi peyda var. Aya şu desturu ulamaları beriyemi, kitap beriyemi, Kur'an beriyemi. Bir direk däplerdir, hurafatlardır. Niye çadır yıkılanı tədülün yalık bolup kıygırışyarlar. Ya zenanalar ortamına uğrayanlar. Men merarın aydiyan ve menden özgü ulamalarda hemmesi aydiyanlar. Zenanalar ağlamakta pişadam ağlayanlar. Ol betbahtlar neymi deyip ağlayanlar. Aya haram değilinne inanmayami. Aya şu sogafullat baba olsa şöbür mehnen kıyın işmi ulamalar neymi deyip etmeyecek. Onun için olur musulman çağası olsa, Hudaýy peýgamberi inanýan bolsa, kukurugunda iman bağ olsa, şu aýrylýan gurruna kulak asmaly. Gorsagyny gurup öýüň daşyna aýlanyp öýerler. Näme gorsagy gurmakda? Näme mana bilen bir işler edýärler? Aya olar islam bolmaly wagt bolmadymy? Zaman jahiliyet geçmedimi? Aralaryňyzdan ulama döremedimi? Ogluňyz, gyzyňyz, ýakynyňyz, daýyňyz, awa ýegenizde her bir ulama, molla, şeriat bilýän ýokmy? Näme diýip bir wahşilikleri koymaýaňyz? Taçı ennada bir uzolmaly. Gayrat edin, aziz musulman dogullar, aziz ayal dogullar, eneler, daydalar, men size haýyş edýän özüňizi islah edin. Dogry ýoly düşün. Hemme wagtlar ulamalaryň kellesine agyrýan siz bolýaňyz. Madam cenazany uny aýlanyp durýan siz bolýaňyz. Çadır ýykylan oduna çadır tikmen özü dogurda däl. İnni gellik ölüyni adyup ardonap yola salıp inni on işine enjam beremizden sonra wereselerinin başka näme etmeli işi var. Ondan sonra wereselerinin etmeli işi meýitiniň kulli malından bennäge eden bergilerini bermeli. Şoň eň kewünçe kefenli zadyn nemedenden sonra bergisini bermeli. Hatta hadiste var, bir adamynyň bergisi bar bolsa, şonuň elini, aýagyny, boynu bilen bile çatylar kabarda. Güýülni koýullar, ta şu bergi berilýänçe, şoň eli aýagy zynjyrdan çykmaz diýipdir. Onna boynuň bilen zynjyrlajaklar. Her kim özüniň atasynyň, özüniň giden ölüsini azat etjek bolsa, hökmen bergisini bermeli. Emma Hudaýa bergisi bar bolsa, meselen çıkarmadık üçri, vermedik zekaty bar bolsa, ya boynuna düşen kefaratı bar bolsa, ya çalmadık kurbanlygy bar bolsa, ne bu bergileri bermek wereseleriniň geldenine lazım däl. Üçri, zekaty, kefaraty alym bolsa, hökmen bu weresen boynuna lazım däl. Eger meýit berin diýip wesiýet eden bolsa, malynyň 3den biri bilen wesiýetini ýörtmek lazımdyr. Men şidire üçürüm galy, zekatym galy, kurbanlygym galy, boynunda borç galy, berin diýip wesiýet eden bolsa, onna şoň kulli malynyň 3den birini şoň ýoluna goýmaly. Ýa-da wereseler özü malynyň peşkeş edip berseler dogry bolar. Wesiýet etmese de wereseleri meýitge rahmi inýän bolsalar, şu işleri etmeli. Onu ağlajak bolup dali firyat edeninden peýda ýok, bergisini bermeli. Meýitiniň bennäge bergileri berilip sabıdylanyň sonra malyndan bir zat galsa, şo galan malyň 3den biri bilen eden wesiýetlerini ýörtmeli. Wesiýetlerini ýördülenden sonra galan mallaryny wereseleriň arasynda taksim etmeli. Kitap bilen, sünnet bilen, icma ümmet bilen. Deslap fardaýelerini bermeli. Ondan sonra asabalara bermeli. Herkese faraýyz desturuna riayet edilmeli. Olu kişi zenan-ı merdan her gaýsy öz hakkı hesabyna ýetişdirilmeli. Inni bagdy adamlar we Hudaýyň eden taksimlere razy däl. Hudaý taksim edipdir.
Meyit ölünden sonra şoň heleyinin 8-den bir haqqı var diýip oğulgyzy bab bolsa. Inni şu heleyini da toymajak bolup helar jüri hile diýerler. Şu zatlara gawjar riayet edin. Hudaýyň eden tagfimara razy bolmasaň näjür sen musulman bolup bilerlersin. Her kim degenini alsın, oğulla degenini alsın, kıyza degenini alsın, ecaata da degenini alsın. Kur'an'ın taqsimine razi bolmagyny onu bäde ogurlap, ya ol ataryň malyny az kökedip, ya ayrıjyly bir hileler, hokkolar edip, on bir bennäniň hakyny pamal etjek bolýan adamlar, olar ahiretde gaty ökünje galyp betbahtryň adamlardyr olar. Hudaýyň dinine gelin, Hudaýyň Kur'anyna gelin, Hudaýyň beren desturyna gelin. Bir neçe yerlerde mahsusan baý adamlaryň mallary dogry tereke bolmaýar. Şolar 101 bolamasa, ekseri dogry tereke bolmaýar, ogurlyk, jümürlük, gizlemek, her jüri hokkobalylyklar etmek, ya öz senetlerini ayrı bir adamın adyna edip ayrı bir hokkolar gurmak, şu zatlar helak etjek zatdyr. İnnemâ emwâlukum ve evlâdukum aduvvun lekum, sizin malyňyz, ogulgylygyňyz size düşmandyr diýeni şudur ha. Sizin dogry şeriat bilen bölünmedik malyňyz size düşmandyr. Dogry şeriat bilen ýygnanmadyk malyňyz size düşmandyr. Şeriat bilen dogry riayet etmäni iziňizde şeriaty dogry tutmaýan ogulgylygyňyz düşmandyr diýdi. Onuň üçin aziz musulman dogullar, gaýrat edin, malyňyzy, mülküňizi, ogulgylygyňyzy özüňiz düşman etmeň. Şolary özüňize dost aýlandyrjak bolun. Allah tebarek we taalaның dergahinden hemmeňize tawfiq-i hidayet berip, hemmeňizi dogry ýolda işlemek bilenleri beýik Taňrynyň bargahynden isleýän. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin.